Nädir? İyileşmede garaşýar. Sagyrsyzlyk bilen Çarmyrat Anurwanow bir näçe halkara ýaşlaryň ýeňijeti. Kazakstanly türgen Aybolat Muratulu ne on garşydaşy bolsa belleşmede ýaly Çarmyrat Anurwanow. Çarmyrat Anurwanow Türkmenistanyň içeri işler ministrliginiň işgäri. Alan Niyazmenliýewiň tälimçisi. İyileşmede üstünlük arzu edýär. Çarmyrat Anurwanow ol bir näçe halkara ýaşlaryny ýeňiş kazandy. Ol 1991-nji ýylda doglan türgen. Belarus'ta geçen açık çempionatda birinci ornu var. Şu bizim döwletimizden sino ýaşynda da Çarmyrat Anurwanow altın medala şu agram derejesini kazanmagy başardy. Münasip kazanypdy Çarmyrat. İlleşmede şowluluk üstünlük ýar bolsun. Ne çökçän üstünü Koreýaly Kim Namodo Emiliyesi kaptanlan Kırgızstan'dan Anton Zverev bilen Özbekistan'dan Hasan Babayev tağlar kaptanlan eminiye diýerler. Inin garşydaşy Kazakstanly Kızılşykda çykşedýän türgenlerem taş etsek ol Muratulu ol hormat diýleşler 1989-njy ýylda doglan türgen 2 ýaş uly Çarmyratdan. Çarmyratyň esasanam el urulary, sag eliniň urulary has bir güýçli. Olny aly hereketinden ayaga depme arkaly el urulary has güňe geçirip bilýär. Duşuk saklanýar berdi. 2 tuk berilýär illeşmede. 2 tuk kazanýar. Trovaşdan Çarmyrat Anurwanow ne tälimçi. Görülüň. Kim namda çökçän üstünde emin. Koreýa döwletinden. Ýok, ýeňse urgatma gadagan edilýär. Berde duýduruş geler Kazakstanly türgene sebebi kelýän arka ýönden urgatma ruhsat berilmeýär. Duýduruş berilýär. Sözüne iyileşmede de bir utuğum berilýär. Ne görýänmi? Sebebi şu söwüş samba sportuny da ýeňseden urgatmagy için ruhsat berilmeýär. Bularny sportuň öz düzgünligine laýyklykda sport sözüne esasan mertlik bir 100%. Ýende Çarmyrat Anurwan saklaýş emellerini etire berdi. Saklaýş emeli ne bu emeli 20 sekund dol artykmyşky saklap biler Çarmyrat. Sebebi ören güňüjay saklaýar. Eger 20 sekund saklasa onu 400 görer emin. Kim namda görülüň 420 sekund saklaýar berdi emin edir. Tünde dınış emeline geçe berekella arasy ýeňişberlerini Çarmyrada. Ören odun tilsim hormat ileşer. Ören odun tilsim berekella arasy ýeňiş ileşimizde. Ne görýänmi jan körler? 11 kazanyny ýatlaýan samba sportuny hormat ileşer. Samba sportuny 8 utukara tapawtlen ýeňiş kalan polýar. Ne 11 kazanyny 9 utukara tapawtlen ileşimi Çarmyrat ýeňiş kalanýar. Ne şol pursatları, ajaýyp pursatları gaýta tomoşa edeliň.
Ne acayip pursatlar berdi. Çarmad Anna Gurban'dan iki ütu alan pursatı Kazakistanlı türünün. Nädir zyňy şemel üçin berilen 4 tuam feýlar tidine zyňy şemeli. Ajaýyp zyňy şemeli. Özüne üstünden aýlap çarmyra zyňy şu tuwlenne arasy arkasyny ýere degirýär ýöne öz aýagy ýere degen üçin 4 tük berýärmen şeýlekde hasap 10 miriki berekella çarmyra Anna Gurbanow münasip geçirýär ol yarım finalla